Ýaly, dindar boljak bolsaň, iki iş etmeli. Bir, doga etmeli. Ýa Allah, meni hidaýat et. Meni sabyt gadam sakla. Namazyma, namaz jemaatyma, dine, diýanata ýa Rabbi Allah, meni şu form ýa Allah gaýym sakla diýip doga etmek gerek Allah Tagaladan. Ikilenjiden, dindar adamlar bilen gatnaşmak gerek, oturyşmak gerek. Baryşýan ýeriň, oturyşýan ýeriň, gepleşýän ýeriň, gatnaşýan ýeriň kim bolsun? Dindar adam bolsun. Şu iki zadyň berekedine günbe-gün dindarlygyň gabylanlary gider. Onuň şu arada içer ýagdaýda bir muşkil tapylýar. Ke şu günki biziň öz aramyzda tapylypdy. O näme? Awwal är heleý bolup bihut suratynda toý edipdirler. Din näme, diýanat näme, Hudaý näme, pygamber näme, şo garaz bihut zatlar bilen ekerduw bilen jaz bilen, peziraý bilen, talar bilen, teleki zatlar toý tutupdyrlar. Gelipdir zendigin gurupdyrlar indi, soňram düşünişipdirler. O, etmelilämişik, harammişik, falanmişik gelip toba gelýärler. Indi görseň erkek öňçä toba geläýýär. Ýa görseň zenany öňçä toba geläýýär. Otam sada şi erkek keleýiň arasynda owal bir duýgy bilen ýaşap ýaly-da bular. Indi erkek düşünipdir. Din diýipdir, Lä ilahe illallah Muhammedur Resulullah düşünipdir. Hä men beý diýip söz beripdirin Hudaýa, Hudaýa görä bolmaly diýip. Namaz düşünipdir, hä men namaza söz berýän owy. Kuran okymaklyga durupdyr, hä Kuranda beý diýipdir owy. Şu zatlar düşünip indi adam näme etjek bolýar? Üýtgejek bolýar, üýtgäp ugraýar. Otam şu arada är-heleýiň arasynda uruş döreýär otam. Üýtgäp indi adam başa bolmasa ýa zenana bolýar. Ýa-da ýol mysal ýana baramda, o zenana name ýazypdyr bir, uzak. Men hijaply bolasym gelýär, men jelbaply bolasym gelýär, men ýüzüm örtesim gelýär, men mährem namährem raýat edesim gelýär, men falan edesim gelýär, şulaň hiç haýsy adamym etdirenagyn diýýär. We indi şu dogrusynyň tersine-de bolýar. Erkek düşünipdir, takgaly goýjak bolýar, mährem namährem raýat etjek bolýar, halal haram saýgarjak bolýar, eşitmeli nä diýjek bolýar, barmaly nä diýjek bolýar, arada näme etjek gürrüň döreýär. Şarda näme etmeli indi? Şu wagt şu bolup duran zat jamagat. Bäzen diýýärler-de, Hafyz Ýolmaň baran aýalyna bir adam diýýär, aýal bilen uruşýar diýýär-de. Aýal bilen Hafyz Ýolma uruşdyranak. A ol şerigat okap durmapdyr, bir ýaşaýyş pişiripdir, indi uruşýarlar-da, bu näme diýdi. Biri Hudaýa görä boljak bolýar, biri halka görä boljak bolýar, uruşýarlar. Tagsyr mende däki, a ol düşünişmäpdirler. Tagsyr mende-de, men nagadyr muhabbete tabşyrýan ahy. Şunýalak ýerlerde musulman doganlam, zenanaňa zor etme. Zenanaňy öz düşünen zadyňa agram berme. Zorlap etdirjek bolma şuňa şu wagt. Men bir dos oglan bardy. Oň adamsy düşündi, zenasy düşünigsiz heniz. Indi zenasy şu elhamdülillah senden näme düşündi o-da. Ozam ol öz sözünde inşallahu taali diýýär gürrüňde. Inşallahu taala diýmeli. Omy inşallah taala diýme, sen inşallah taali diýme, inşallah taala diý diýdim. Ona bolýar diýdi soň. Ozam bir iki hepde dagy şony dogrulajak bolup, dol inşallah taali, inşallah taala diýýär. Inşallah taali, soňam dogrulady şuny. Ozam men soňram oňa diýdim, falany diýdim. Sen birje däne harfy dogrulajak bolduň ki, awal gyşyk öwrenipdirsiň diýdim. Şu iki hepde wagt alýarmy ho diýdim. Seň aýalyň awal bir muhitde, bir pikirde, bir tefekkürde, bir bineşde Bir duýguda gezip küllen başga bolmalyk gezip ýör. Sen alakaň şo şatda kezakanam dogrulajak bolýaň. Sen bir harpyň üstüne iki hepdeläp güýmendiň diýdim. Sen näçün gyssaýaň diýdim. Sen meýdan ber heniz. O men näme edeýin diýdi. Näme etmesi ýok. Dost günbe muhabbetiňi artdyr. Seň adamyň, seň zenanaň şuny bilsin ki hä wede şi meň adamym Din diýanat gelen bäri düşündi. Fehmi, ahlagy, reftary, kerdary, goftary üýtgäpdir, gawy bolup barýar, sabyrly bolupdyr. Öýüň işine kömekleşýänligi, ha, meriz bolanda işiňe kömekleşýänligi, kep gulak asýanlygy, hulasa şu şerigata ters bolmadyk ýerde şu adam men diýdim sen mähribanlyk görkez özünden diýdim. Ikilenjiden diýdim, aýalyňa doga etdir diýdim. Eý Alla, meň adamyma bula bir ýola giripdir. Ýa Alla, şu hak bolsa, meni hidaýat et, ýa Alla diýip, adamy zenanaň doga etsin diýdim. Üçünjiden diýdim, şuny diýdim, gawy boýdaşlar bilen gatnaşdyr diýdim. Zenanlar diýip, hijap, din, diýanat, Kuran, şerigat diýip bärler. Şolar gatnaşdyr diýdim. Onsoň bara-bara Kemale hemneşin der men eser kerd, wegerne men haman hakem kähissem bolýar. Gawy adamyň duýgusy zady saňa eser etýär, bara-bara düzelşer gider diýdim. Elhamdülillah wel minne, şo şu wagt ýüzde 90, 95 düzeligli. Onsoň şeýtmedi. Aýtjak bolýanym, ýa hamana zenana indi. Düzeljek bolýa adam sogaýnak. On şo zenana ýolma halyna bir name ýazan näme diýim men diýýä-de. Men sen doga et adamyň hakyna. Ýa Allah şony hedaýat et. Ýa Allah şony hedaýat et. Hedaýatyna doga et, mähebbetiňi artdyr, sylagyňy artdyr, hytmatyňy artdyr. Ýa Allah şony hedaýat et diýip doga et diýdim, Hudaý ta saňa ýol açar diýdim. Hä bir gürrüň bar indi. Bir ýyl bar, meýdan bermeli, iki ýyl bar, wagt ber, üç ýyl bar. Hakga aýt sen indi, ýene-de ol aňryrak, aňryrak häketse, hop, ahyr, ine, hatda gyrmyz gardaş, men çekmeli zähmeti men çekdim, aýtmaly zady aýtdym, diýmeli zady diýdim, men başarjakýa diýmek bolýaň ahyrda. Ahyrda belli etmek bolar ki, ýöne bir guradan şuny gaňryp, şuparym mähebbeti zady, wurşa zady tebdil edip, Hä, din şuny öwretýär-ow, din diýýärler şul-ow, din diýýärler bir gatylyg-ow, ýok. Onam şo arada şo dos oglan bilen, zat bilen soran biz näme etdik bilýäňmi? Biz jeňňele gitdik otam. Onuň zenany nädipdir, siz zenanlar bile gezdirýän-ow diýýär. O zenanlar näme gezdirmändir, zenanlar gezmek haky ýokmy? Biz jeňňele gitdik otam. Otam men şu zady ammarda 40 metrde çadyrym bar. Derrew zenanlaryň daşyny çekdik otam. Perde etdik, bir halbatrak ýere bardyk. Otam men oglanlara diýdim, şu gün diýdim, küllen Zenanlar zat bişirtmeli däl diýdim. Mundan goşa bişirip berdiler. Çaý biz demledik. Tawuk-da biz bişirip berdik. Gawy hytma etdik. Onuň zenanasy, o bula büjrew diýýär-de, baba. Sen sakgally bolaňda, selleli bolaňda gezmeli däl diýen gürrüň ýok. Zenany hijaply bolan bolmaly diýende barmaly däl diýen gürrüň ýok. Gatnaşmaly däl diýen gürrüň ýok. Tefrihe gitmeli däl diýen gürrüň ýok. Şu dini, ýani ony din ejaza beren ýerinde gaty kökezmeli. Mährem namährem hä Hudaý çyzyk goýupdyr-da biz näme edeýli. Siz ol otagda bolýan, biz bu otagda bolýas. Şeýle dälmi? Muzyka eşitmeli ol aýra gürrüň. Teleki film gözlemeli aýra gürrüň. Bu zatlara jort çelik başarmaýan diýip durmaly. Emma ol zatlary ki şerigat bize ejaza beripdir. Biz şu taýlarda öz hanabadamyz bilen mähebbet bilen gelmeli. Gyzyňa mähebbet bilen berhor etmeli. Gyzyň saňa şu kadar muhabbeti bolsun ki ýürek sözüni saňa aýtsyn. Ogluň saňa şu kadar muhabbeti bolsun ki ýürek sözüni saňa aýtsyn. Saňa aýdyp bilmeýän nänesine aýtsyn. Sen bilen dost bolsun. Onsoň inşallah şoň bereketine hem öýde tälim bolsun, gatnaşdyrylsyn, doga etdirilsin, Allatagala günbe-gün hidaýaty artdyrar gider inşallah.